Garaşsyz Baqwy Tira Türkmenistan bede wagty atmaradan mekan ýerine gahrman alkadamyň Hatay Halk Respublikasyna bolan saparyň dowamyna gazanylan alalaşyklaryň esasynda ýurdumyň mowlumçylyk ugrly ýokary gowy mekdepleriniň üçetiniň Magtymly adyny Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň Döwlet Mämet Azada adyny Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutynyň we Seyit Nazar Seyda adyny Türkmen Döwlet Mowlumçylyk Institutynyň wekilleri öňümçilik okuw, ilim we tejribe ugrulyna hyzmatdaşyk boýunça Merkezi Aziýa Hatay maslahatyna atnaşdy. Hataýyň halkara seýrleri merkezinde sany aň bilimi mümkinçiliklerini giňildiýä. Ýüpek ýoly geljegi baglanşdyrýar şygara syna geçilen forumyň açylyş dawrasyna çykyş eden ýokary gowy mekdepleriniň wekilleri bilim, ilim, öňümçilik bitegiligini gazanmakda ýurdumyzda toplanan oňyn tejribeleri daşary ýurtly kärdeşler bilen paýlaşdylar. Umumy mejlisiň dowamyna Magtymly adyny Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň Döwlet Mämet Azada adyny Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutynyň we Seyit Nazar Seyda adyny Türkmen Döwlet Mowlumçylyk Institutynyň Hatay Halk Respublikasynyň Bilim Ministrliginiň Halkara Dil Bilimi we Hyzmatdaşlyk Merkezi hemde Sinsiýan Mowlumçylyk Uniwersiteti bilen hyzmatdaşlyk etmek hakynda üç taraplaryň çarşywaly alalaşyga gol çepmek dawratynyň geçilmegi we forumyň işine hassa uly ähmet berdi. Hatay Merkezi Aziýa Sewitini öwreniş almana şeýlede Hatay dilini okatmaň usuliýetine bagyşlanan halkara almy maslahat Sinsiýan Mowlumçylyk Uniwersitetine geçirildi. Maslahatyň umumy mejlisine we bölümlerine çykyş eden türkmen hünärmenleri ýurdumyzda milli mirasy we ählumumy taryhy öwrenmekde ödürdülen oňyn şertler we daşary ýurt dillerini okatmaň usuliýetiniň kämilleşdirilişi hemde bir ugurlar boýunça milli bilim ulgamyna ýetilen sepetler barada çykyş etdiler. Geleceğin ustad mowlumlaryny taýýarlamakda ýola goýulan hyzmatdaşlaryň birlikde anyp barylajak ýol kartasyny aral maslahatlaşmakda Türkmen Hatay wekiliýetiniň iki taraplaryň duşuga aýratyn ähmetli boldy. Taraplaryň ileri tutulýan ugurlaryň olaryň döwre wagtlygy we Türkmen Hatay hyzmatdaşlarynyň bilim, ilim we ansanperwer ugurlaryň gahrman alkadamyň döwletli başlangyçlaryna esaslanýan hormaty prezidenti bilen taýsy tagallalary netijesinde ösüşlere we semýan dostlukly ýollara başlanylacak netijeleriniň boljak ony uly önemlilerli. Ýokary gowy mekdepleriniň wekiliýeti ýokary hünär bilimini ösdürmek bilen ýöňde barajy tejribeleri öwrenmekde milli bilim ulgamynda gazanylan üstünlikleri paýlaşmakda edýän tagallalary üçin gahrman alkadamyň we arkadaşly gahrman serdarymyza alkyş sözlerini beýan etdiler.